Assalamu alaikum izleyiciler. Şu gün Dezesmak Gepleşiginin 16. sany. Şu günkü mihmanımız men hem dostum, hem inim, hem uçinigim, şagirdim, hem rejissörümüz, hem kompozitorumuz, hem de aranjировщикimiz bizim köp sazlarımızda, aydımlarımızda özü başından sonuna çelli elinden geçirip özü işlep bize tayarlap beren Mekan Nuriyev. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam aleyküm. Şu gün Mekan ağam bizim mihmanımız. Son wagtlary men bir zady qada etip tuttum, kanun ettik bize. Hükman gelen mihmanın pişirip bilecek zadyny pişirýäs. Misaly, men özümem pişirýän ýöne şonuň pişirip bilecek zadyny pişirýäs biz. Men bir zady bilýän Mekan ağam yumurtkany gowy bilýär. Oo. Ha. Şo en gowy etip bilecek işini men etip berýän. Ýöne şu adamın etip bilecek işi bolmaly. Misaly, yumurta börek pişirip bilmeye da, şu gün yumurta börek iyimiye Mekan ağam. Yumurtkanı da aşağı diyor da. Ha, yöne yumurtkanı yine 30 saniyene alayı koydum ben size. Şu gün şakşuka deyip aydılıyor. Bizde Özbekçe menemen deyiliyor. Ve tomatlı soğuz edip üstüne de yumurtka çakayıp studençskine harides. Bak. Bak. Özme qoğberi ne? Oo. Köpüğlerini akar da mı? Şu gün köprek aydım dinleyeniz. Her sapar aydım dinleyeli, aydımları köprek koyun dinleyeli bunları diyediniz. Yine şu gün hem aydım dinleyeniz, hem Mekan ağam hakta yakından tanıştırıyız. Ben qoğberen aydımım. Ömür bası giden yolumu dalım viran dünyada eğer bilsin bu cahana dalım viran dünyada sen sebepli boşap kalli bile asmana durun olar darin darin ağlaşana göv asmana durun olar darin darin ağlaşana göv asmana durun olar darin Gazmana durnono Mekan muzika bilen neçe yaşta meşgul bolup başladınız? Neçe yaşta okap başladınız muzikany? Endi men dädem Amangelden Nuriyev. Özümüzü bilip dädem aydym sadyň içinde. Dädem gitara çalýardy, soň aparat gurnan. Mektepde dil edebiyat muallim, aydym muallimi. Soň dädem ýanynda näme diýek, köp kişi bilendir, kalonka göterip bolduk. Kalonkalar götürüp. Zat operatorun kömekçisi. Soň arasynda şu dädeme kömekleşip, ýani halipalyň ýanynda goşulşyp, ikinji sesde durup, mene deyip, salmaga göstönüp, ondan Daşoğlu'nun Mahtumul Valif adında Gürütü Sunut Mektebi'ni okuyup tamamladım.
Ondan soň döwlet Türkmen Döwlet Medeniyet Institutuny tamamladyk. O häzir hem mene ilmiziň, günümiziň toý bayramlarynda hyzmatynda. Neçe yaşınızda geldiniz näme uçilişe? Üçülüşe 17 bolýan. o wagty nemede 9-njy klass. 9-njy klassdan soň geldiniz. Soň geldik. Hawa. Mekanam bilen bir film taýarladyk mugallim hakda. Hawa. Marina Marcelyevna, plamенный привет из Ташауза. Gow näme film boldy şu. Hawa. Men gowrena sağ olun şol dokumental filmleri, moýlumlary, halipalary atlamany gowren o aýdymçylaryň. Ýakynda da birini çykardyňız ha? O ýakynda Kakajan İskender Farada koyduk neme YouTube'a. Şu biraz şu edeni işiniz gowy nämçin bu uje YouTube'a girdimi? Istoriýada galdy şu. Gitmeýe hiç ýere. Soň öňrägini aýtyp bereýin, men ýadymda galan. Biz owada toýlarda görüp ýörsäýdim sady. Gowren halipalarymyz bar, sadandalarymyz bar. Şolar iň ökdesip ýörs. Soňra da çülüşe girdik. Keltejik aýal. Bor çalıp başandır ya tom yerdeki nime var barmaklar çekip ya o bular yani edibim çalnere gene deyip men täzeden soňra düşülüşe girenden soň näme diýilýär Täzeden tanış boldunuz ýene bu dünýäde. Tanış boldyk ondan öňüm çalan bolup gördük bir de özümizçe. Bizinki haltura eken de wagty berde professional o nota ýanky sazyň hersiniň häsiýeti, salfeji, teoriýa, saz edebiýaty. Şeýdip hakyky ne soňgodyň içine girip gitdik, şondan merem şu aýdym sazyň içinde. Tüeleme. Min senin yanına geldim, yar senin yanına geldim. Gül içinde yana dönüp, kayma kayda dönüp, bir mulayim sada dönüp, min senin yanına geldim, yar senin
bize kän edep terbiye beren, bilim beren moğollara çäksiz minnetdarlygym aýdasym gelýär. Mektepde, sunugy düşülüşde, Medeniyet institutda bir näçe halipalardan tälim aldyk. Sağ bolsunlar. Sağ olsunlar. Mana başlayalım indi. Başlaly. Başlaly. Bir iki soraklar, siz bilmeyen soraklar men beresim gelýär-de. Durmuşda korkgan zadyňyz barmy? Mysal üçin gaýsy taraplaýyn? Lüboy taraplaýyn da, ýene şu plan zat öňüme çyksa bir hil durup galýan o men diýen zat çykýarmy size? Men gorkan zatlarym bar. Tokurmagyndan iň erbet zat. Onda da nämeden? Urdumu tok? Tok urdy. Adylbaya. Birinji klibe düşüm gurulmaryna. Düşmeldiydi. Alcırap kamera şular ýar basyldy. Daway. Onda da geplememem gerek gallay. Prosta ýanyndaky gyz bilen gülüşem bolup söýüşen bolmaly da. Daway rek gitdi diýdi. Ýüzüm gapgyzyl. Men näme diýen da. O gyzym bur gülü, odan birden kelleme bir zat geldi men. Sanap başladym ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Gyzym bu kırdak gülüyor yanka. O taýda ýa klipde mimikany, agdyň geplep duran ýany bolsa boldu da. Şeydip birinji klibimizde düştük, şo solony söýgüy. Gyzy güldürmeli. Gyzy güldürmeli ýa-ni bilen endi söýüşen bolup ýa-ni köz parkda seýilgäkde ýürep barýar. O ýa-ni sonda ýa gyzykly waka bolupdy. Yatlayar mı ya ol bizi Ömrümün ak yıldı Ömrümün ak günüydü Yatlayar mı ya ol bizi Ay ay gece hoş geceler Hasratlı kanlı geceler Duruşunu aydın geceler Duruşuna aydın geceler Duruşuna aydın geceler Noruzov, sağ ol, Sapar Murat İlemanov. İskусственный intellektda muzika ýazýaňyzmy siz? Intellektden men pikirimçe häzir peýdalan men ýok. Hemme peýdalan ýöne köp adamlar aýdýar da hemme zady dogry tarapdan ullanmaly. Internetden mysal üçin informasiýa eken özüňe gerek. Sana peýdaly informasiýany gözläp tapmaly. Alyp bilmeli, ulanyp bilmeli. Biz näme diýiz? Искусственный интеллектde köp adamlar ýa bilir onu. Suno diýip .com diýsen ýa giri o taýa. Şo taýda mysal üçin ideýa almagy, käwatlary söz tapýanda heňem tap näme etjäňi bilmeýän. Täze aýdym üçin kömek edýär da. Ideýa. O zaman köp bilen şonu özüm aranjировка etip dur. Ýene barbyr adamyň eli, adamyň saz çalyşy, süýjüligi, aýdym aýtmak barada däl, saz barada. Men искусственный интеллект diýip sorak bersem gaty görenlerim bolupdyr da meni. Ýok, gaty görmän. Hem üçin gaty görýän. Manglayımda bargasın sen garamayıcıca Dünya dursun durasır hiç garamayıcıca Manglayımda bargasın sen garamayıcıca Dünya dursun durasır
karlamayacağım. Besir dağlan qarrani, besir bağlan qarrani, qarratam beni qarrani, hiç karlamayacağım. Hicazan, sen qarramayacağım. Hicazan, can kebem hiç karlamayacağım. Hicazan, sen karlamayacağım. Hicazan, can kebem hiç karlamayacağım. Men daha şoğuzda soňa düşülüşäni gutaran soň ya okap ýören maatlarym biz aýdym sagyň içindedik. Hawa. Aýdym ýazmak, saz ýazmak, aýdym aýtmak. Umuman sunugodyň aýdym saz böleginde. Hawa. Ondan soň men institutda girjek gol pöwes bildirdim. Olam näme üçin Nur Muhammed Andalif adyndaky teatra işe bardym men. Şu taýda maňa ulu höwes dörek gitdi. Medeniýet, adamlar, aktyorlar. Hawa. Masal üçin sähelje gurrun bilen medeniýetli edip teatrynkylar güldürip bilýär seni. Hawa. Şeydi pöwes döredi men institutda bardym, girdim. Odan görsem maňa ýakyn ogur ses rejissurasy, hunary. Hawa. Men kursdaşlarym özümden 10 ýaş kiçi. Ondan aktyorska girip berem bular bilen deňden oýnap bilmän masgara bolup beremlen bilýän zadyma gireň, hem höwes edýän zadyma gireň diýip ses rejissurasyna girdim. Ýöne men programmalary bilýän, ýazmany bilýän aýdym saz. Siz o wagt uje aýdym ýazyp otyrdynız, aranjirovka. Sulugum bar. Kinoň sesini ýazmany höwes edýän. Hawa. Men molim Lubov Karleva, ol Altı Karlev'in gelini, şol aýgytlaryň film, ýene şo döwürleriň filmleriniň köpsine gatnaşan. Odan şolar barada gurrun berýär, ýer wagtlar hasam kyn bolan dublyaj etmek. Hawa. Ondan soň institutda biz institutyň öz düşürýän filmlerini ýoş dublyaj etip başladyk. Ondan soň men bir gün ýa bir moğolym, pelwan moğolym şolar ýan bir halipa teklip etdi. Şolar ýan filme diýdi, sen kömek et. Odan halipamyz Şirin Mollaýew. Sağ bolsunlar. Men ses rejissorçylyga girjek bolýan ýa filme. Bulay diýdi, ýok, sen kompozitor bolmaly diýip, şeýdip kompozitorçylyga da girip gitdim ben. Kino kompozitorçylygy. Aha. Ondan soň kino studiýada işledik. Okuwyň daşyndan boş wagtlarymyz. Hawa. Film döretmek adylbäge gaty kyn. Hawa. Ýokdan bar etmeli. Ol her kimiň öz etmeli işi bar ol. Men öz düşünýän uğurmaý diýen o aňyrky uğurlary hasam kyn. Ine hazır biz kamera düşüp duruz. Şu sesimizi täzeden bermeli. O taýda da çakkarrak gurlak koyuran bolsaň aňyrda dublyajly agdyň tezden getirmeli. Hawa. O bir gün bir waka boldy. Film ýazdyk, seslerini etdik, goýdyk, hemmedatlaryny indi şumuny ýazýan boldukmy? Odan indi tehnologiýa ösdi, internet o wagt pesrekdir da bilemek, hakyky joý şeýtip goýýan bolup mikrofonam ay bir saçlyň bolup 5 saçlyp durdy. Sen şeýkesen näme etsem alyp dur. Aýagyň sesi, eliň sesi, ha? Odan bir ýerden bir ses gelýär, aýak sesi ýapdy. O gördüm, içi gıyırıp durar eken. Neden çıkar bu ses? Mekana şu dublyaj vakti işledilen seslerin 100% hemmesi bağımı kompüterde hazır. Ya da onlardan başka yine tapıp yazmalı böyle mi? Onu ben ne için soradım? O bir baramda bir filmin zapisini edip otyrdınız ha?
Şurada mihman gelip oturuyor, bir oturanını, bir turanını zaps edende ikimiz oturup turup Hova, her zaman edip hova. zaps ettik ha şonu. Hova, şu Yadınızda mı? filmde yine şu şey diyen Hava, şıkır eden hava, seslerim gerek de. Şu sesler yine. Hova. Şonu ikimiz zaps edenimiz ya da mı? Hava, sol- Olur yok ha? Olur den getirmek kıyınarak boluyor. Baribir hakiki berilen ses başkası da ol. He, şoň üçin hem hakiki berenin gowy. Hova, hani Odan çıkıyor. O ýa-da internetde ayak sesleri de atlarım bar ýöne hakiki mysal üçin ädikde öğrenme bolsa hakiki ädikde bir tonun üstünde şey edip göresen has gowda. O jalwaryň sesi bar, ýene Hova. köýnegiň sesi Hova, bar. hova. Turonda otur. Ha. Bir gün filmde bäbekhanada ejesi ýanky bäbegini alıp şu iki yana yürüyen yeri vardı. Onun geplemenden soň bizim o taýda ses ýokdur diýip geçip gittik. Soň maňa galdyk. Görsem ýanky ýanky çağasyna okşaýan eken da be. O aktyorlarym gidip galdy hende. Aktrisalar. Özüňize galdy indi emma. O soň mun ha diýdim beýdi. Men özüm asla çykjan. Okşamaly yer bar ha. Hava. Çağasyna okşaýan benim elim ettim. Gülýany Elimin Gülelim gelsene, gelsene bu yana. Ben sana aşık mı, deli divana. Gülelim gelsene, gelsene bu yana. Ben sana aşık mı, deli divana. Ben seni sevdim, uğrumda koydum. Yılların içinde ne payladım söyledim. Ben seni sevdim, uğrumda koydum. Yılların içinde ne payladım söyledim. Gülelim gelsene, gelsene bu yana. Ben sana aşık mı, deli divana. Gülelim gelsene, gelsene bu yana. Ben sana aşık mı, deli divana. Mekana Aw. ene hemmeden soralıyor da şu zat. Yanlışıp başka bir yerinin toyuna baran günüňiz boldumy? Hep bolda ýadylmıyor. Bir gün öz toyuna yanlışanyňam diýil. O başka bir yerinin toyuna barıp. Ey gaterwet neme boldu? O gülküsü boldu. Bir gün bardyk, hal ýadymda şol bedew toy mekanyna. Aha. O toy ýesi ýalňyş aýdypdyr da bedew diýip aýtdy da. Aha. Barıp bizim hili yankı kurnap sağlandalary himmedatla goýuşturup o kurnap ras etmiyor. Şu biri şu binjal kolup şu daşımızdan aylanyp yankı net gidiyor da. O da ahir çıdamatda diýdi. Enim diýdi, biz diýdi. Bak çağırmandyk toýa diýdi. Be. Ay näetdiň ya? Planyň toýdam? Yok, olaň toýda alby, başga toy. Deyip telefon alıp toy nerede diýdi, bak göçükde diýer abi. Harap bolun ayda deyip Bak şolary gülüp gaýtdyk. yetişdiňizmi o toya? Hawa. Hani mekana Ha. pişirelim mi? Şirele. Pişireli ha. Onsoň aýdym saz dinläli. Aman gülüyden çıkanla bilmeli yanarım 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 yanarım. Hadi yardıma düşündü bilmeli yanarım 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 yanarım. Gönlüme düşündü bilmeli yanarım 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 yanarım. Hadi yardıma düşündü bilmeli yanarım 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 yanarım. Gül kakada bütün gülüm bir sen.
6 adamlık menemen, şakşuka pişiremiz bugün. Özem neçe tez pişirsek şunca yaxşı, şunun için şunu pişirip beraber bulduk. Azgına yağlırak bolsun. Salam. Ene toyda size bir katı koy, bir pes koy, bir olaydıma ait, bir busun toy kutorandan son yine 2 aydım diyen zaten neyle görüyorsunuz siz? Şunu aytıp berseniz he? Katı koy, pes koy ayda ne benim de. Men hiç açanam toy edin ya tans edip durun, gelip aparat pes olup dur ya aparat katı olup dur dik geliyorlar pesrak koydu. Aha. Yönü katas dik gelen adam görmedim ben. Aha. Şoň üçin ortaça meýarym deňizmi? Ha o. O ortaça bolsa gowmuka diýen men. Tans edilen magda azajyk gatyrak, bolsa adamlar toyun başynda hem gepleşip oturýarlar, islese aýdymy diňle, islese qıyandak bilen gepleşip oturýarlar. Bir zatlar iyi iştiren olup ha? Hawa. Çalarak qoğursam ben qoğurayım şunu yumurtkan. Çalarak da qov bolýar ha o. Oh. Nätti? Vay. Bismillahirrahmanirrahim. Vay. Ah hey! Bal ola. Hemişeki bir zat bilýänizmi näme? Ha. Şu ýerde hursentin oturan ýerine salmaýas. Seninle yar her kim Süýgü hasraty Aýralyp sensiz Tapmarın bagty Sensiz bu kalbim Garlygyz boşa Ýen-soň hesaplar Diýdiň sen hoşgal Kalbim ışgynda para günne barsam Şol kenara neçe garaşdan da gelem o Gittin hoşlaşıp akşamara günne barsam Şol kenara neçe garaşdan da gelem o Ýöne bu tiz bir şey de. Erken dadyny ýetdiň nahar da. Ha o. Gelin. Gelin. Enver Bey. İnamın noğanını alan. Alan noğanını. Ya yumuşak yerini vereyim mi? Yumuşak yerini vereyim mi? Mekana alan. Onu ola gemesinden bunu yiyik. Alan. Vay o. Pah. Biz bunu imene gidiyiz. Dostlarımızla, patpişçilerimizle hoşlaşalı. Nähili görüyorsunuz? En gowy dilekler bilen sizin hemişeki Dızı Travel gruppaňyz, sizin hemişeki dostlarınız, yurttaşlarınız, yurt daşında işläp ýören hemme dostlarımıza, doğanlarımıza hemmesine salam diýes. Hemmeňiziň işiniz uğruna bolsun. Eden işleriniz näme arzularınız, niyetleriniz bolsa şolara yetmek nesip etsin. Doğrumy? Aýtyn. Bizi goldayan, bizim mustaqlarymyz, ýyldaşlarymyz, ýa-ni gaýtşyňyz, ýa-ni daşary ýurtda gezip ýören, okap, işläp ýören dostlarymyz, janyňyz sag bolsun, sagaman gezin. Bizi goldaýanyňyza köp sag bolsun aýdýas. Adylbey size de köp sag bolsun maýdýan. Sağ olun. Ine näçe hemme videolarımızda like koyup, podpisatsa edip, nemeler, komentariylar yazıp, 1 minut, 2 minut wagtyny ýitirip bizi gollaýarlar ha. Biz uşa asmanda. Bizim eden zähmetimiz yerine düşenini bildirýär şonda. Duru bilmez seni gören adamda Akıl huşum ayran eden aynagy Toyguny sıymadım seni periza Yüreğime uyran eden aynagy Duru